diyene. Gele uğrayın basımra. Bahar bayramımız kutlu olsun eltica. Sağ ol. İnniki yılların şeydip toylamak hemmemize nesip etsin. Sağ ol. Şeydi. Vay eltica niyene. Şu ağır keltime diyen sana diyenni begeni oturmayız yırşarıp. Beri geç eltica sen beylak geç. Eltica niyene. Sen bizim hocalarımıza yanı geldin. Bari yok bir yılcık golli. Gelin olup gelinge. Şoň üçin wara öýüň giýirim çykymdy. Düzgün tertibini men sana bir azajygam bolsa öwredeýin eltibay. Her yerde bilmejek bolýar bu eltim. Men wara şo hojalykda baýry eltilen birimin. Näme çykyrlýar? Ne boynuň almajak bolýarmyň? Yo. Men ulsa. Öýdem wara men heme ullu gelinlerim. Gaýnymyň sevgili gelinleriň biri menlerin. Çykyrylmagy. Ne yalan diýjek bolýarmyň? Näme gaýnym seni gowurýar diýjek bolýarmyň. Benim akam gaýnym seni gowurmaz. Ondan wara eltijany. Şu niýedik gidetin gelse menden bir ruhsat gidilýän näler. Bazara gitseňem, eçeňlere gitseňem, dükana gitseňem menden soralman gidilýän näler. Şuleýde wara bıdırt desse men bir zat bilmelilerin. Şu siňe goşsa da men bilmelilerin. Näme bir hil seretken ya yalanmy? Yo. Ayt. Doğru. Ha doğru diýersin öyle. Ondan wara eltijan bize kim diýerler diýsene. Hayt kamaççılar diýerler. Näme gülýän? Yo. Kamaççılar yalanmy? Yo, doğru. Şu gawun garpyzek ýa eltibay. Şu gawun garpyzymyzy käwada sapy turp bilen şoň üçin kamaz bar nediripdir. Elçican. Yıkıcı kamadyňyz bara. Yıkıcı? Hawa. Sen galanlaryny görennelsin. Gürleme. Men gürlenmatym gürlemeler sen. Ondan wara eltijan bize kamaççılar diýerler. Diňe kamaççılaram däl gyz. Şu giden tawuk firmamyz bar. Firma. Näme? Firma diýen tawuk. A menim şey diýdim da. Şu aňyr kemem kän gürleýärmi? Gürleme diýiş oňa. Onun giden tawuk firmamyz bar. Tawuklaryň wara yeleginden postun edinýär. Yatsyga medeniyet tawu. Yatsyga medeniyet, postuna medeniyet. Kekecinden mara kowuş edinýär. Kowuş hawu. Sana vermedim mi ben? Yo. Vay tutuş ova geyip beremem. Tawuklamyň kekeciniň kowuşuny. Hawa. Ondan wara dinle. Etinem ete geçirýär. Maga bor diýsen wara eltijan. Heme tawuk etinden hor bolmarsyň. Hem gawun garpyzyň islänini öýüňe döker gaýdarsy. Boma maga bor diýen eltibay. Doğru. Aňyr kelte bor diýip oturma. Onda wara men gaýnymyň wara bayramçylygyny gutlaýyn. Hawa. Ondan seňe öýüňe bir maşin gawun garpyzy uradyryn. Berken diýenden bor diými? Övünüp Ankara açtı dağı. Şu men hiç övünmem yok dağı. Sada dağı men. Ağı sen meni dinle. Men dinlesen hor bolmarsın. Men mara 27 ingelik tikin maşinim var. He? 27 ingelik? He näme? Onu almaşyn bamy näme? Bolmasa bolur da. Ardu etmegen bolanok mu? Adamlara hayran alaymalı. Ondan yankı var şu her ingesen bir yaka çıkar ya. Yarım tağıttan 27 yaka çıkar bu yank. Näme? Yankı tikin maşinara. Yarım sagatda bir yaka? Hawu. Agyr men tikinçe yaka diýip bersem, onundan zordan bir yaka ýetişdirýär. Tikinçiňden görmäň näme? Anana okmy? Anana okmy? Yo, anan Anan yankdan, anan yankmy? Mi wi agad metenle gürleşip durna agad. Gidip baradna yaka taýarladym ha. Gidip alyp geleýin men onu soňga taýarladym da gitdi gaýnyma yanky eltime baňa. Himme agad gidip sen ýöne men dinle sen hor bolmarsyň. Eşitdiňmi eltijan? Men dinle sen. Hayran alayım. Men bulan haytyn dinlesem käme? Çeppe! Çeppe! Gire basıbırak, burçaltırak. Eşitdiňmi? Näme molla? Ana ýa gelinejelen geldi. Näme diýär? Men o ulu gelinejeni dinlemelimi ýa kiçisini, he? Men sana aýdaýynmy? He. Bira men dinle, bira ýeçemi. Görüyor. Yürü, herle şey diýip aýtmalylar.